Aşgabat'ın 64-nji mektebinden başlanan para basagaylygy mart ebitine hem baryp ýetdi. Milli Howpsuzlyk Gurulugynyň, prokuraturasynyň, polisiýanyň we häkimlikleriň işgärleri ýa-da elite diýilen gatlyga girýän enatalary ardyly mekteplerde okuyan çağalaryny ol ýerlerden çykaryp öz ýaşaýan ýerlerindäki adaty mekteplere aslyny ýaly boýunça degişli bolmaly ýerlerine ýerleşdirmek goýuldy. Sol wagtda türkmen mekteplerindäki urus bölümleriniň ýapylmagy resmi taýdan täzelikde girilen sanitariýa talaplary bilen baglanşdyrylan meňzeýär we Ortaýetiň Türkmenistanyň ilçihanasy hem bu ýagdaýa gynanç bildirdi. İlçihananyň web saýtyna 7 sentýarda çap edilen maglumatda aýdylmagyna görä COVID-19 sebäpli girilen sanitariýa ülgülerini berza etmek mümkün bolmansoň Aşgabatdaky bilim edaralarynyň bir näçesinde urus dilli bölümleri ýatyryldy. Adatlygyň mardaky habarçysynyň şuun 9 sentýarda beren maglumatyna görä bu buyrug ýerine ýetirmedik emellerlere işlerinden kogulmak we garşylaryna derme açylmak köp awanýar. Şu aralykda Gurbanuly Berdimuhammedow korrupsiýa garşy hereket boýunça utgaşdyrjy pudagary topar hakyndaky düzgünnamany tasdiklady. Emma bu düzgünnamanyň nähili ütgöşlük getirjegi aýdynlaşdyrylmaýar. Şeýle-de prezident golaýda hökümetiň 9 aýdaky işine bagyşlanan mejlisde ýene bir gezek kadrlar meselesine keretjekdigini uýdurdy. Bu täzelikler mundan öň çağalaryny udagaralykdan hatda oba ýerlerindäki jaýlaryndan hem şähere gatnadyp okudýan ýerli resmileri gyssaga salana meňzeýär. Olar çağalaryny gyssanmaz öz ýaşaýan ýerleriniň golaýyndaky adaty mektepleri ýerleşdirmäge başladylar. Mar şäherine ýerleşýän 5-nji, 14-nji, 20-nji orta mekteplerde urus diline sapak berilýän bölümler bar. 16-njy, 24-nji mektepler, olarky türkmen türk mektepleri bolsa, şu wagt ýörüý töleşdirilen mektep hasaplanýar. Şahatlyk şäherçesindäki ýörüý töleşdirilen mektep internat bolsa, çuňlaşdyrılan bilim berýän mektep hasaplanýar diýip habarçy bilen anonimlik şertinde gurulaşan ýerli pedagog gurrun berdi. Onun sözlerine görä, bu mekteplere başga ýerlerde ýaşaýan enatalaryň çağalaryny ýerleşdirmek üçin ýa zor gerek ýa-da ber. Güýç guruluşlarynyň resmileri ýa-da häkimlikleriň jogapkar işgärleri çağalaryny urus dilli klaslarda okutmak üçin para berýärmi ýa-da berenok. Muny aýdyp biljekkä, ýöne bir neslen meşgullanýan goňşym ol mekteplerde her çağ üçin 500-den $1000 aralygyny pul sorulýanlygyny aýtdy diýip adyny aýdylmalygyny soran 55 ýaşly morlum aýtdy. Sol wagtda her aradalaryň diňe mektep çalışmak bilen çäklenmeligi hem mümkün diýen çaklamalar bar. Adatlygyň hukuk goraýjy edaradaky çeşmesiniň maglumatyna görä, güýç guruluşlarynyň jogapkar işgärleri çağalarynyň mektebini üýtgetmek bilen gutulsalar özlerini bagtly saýmaly. Sebäbi häzir olaryň her biriniň emlägi, baýlygy hakynda gizlin maglumat toplanýar. Hukuk goraýjy edaralaryň işgärleri häzir öz gymmatdaky awtologlaryny, elitden satyn alan jaýlaryny ýalgyda gyssanmaç daşkyn garyndaşlarynyň atlaryna geçirmäge başladylar. Eger dolar öz bekanun toplan baýlyklaryny gizlemegi ýa-da başga gorok tapmagy başarmasalar işleri pyrryk diýip çeşme aýtdy. Onun sözlerine görä, hukuk goraýjy işgärleriň iň pes bahaly awtologlarynyň bahasy 120 000 manatdan başlanýar. 220 000 manatlyk maşin minýän resmiler hem bar. Olar soragdan gorkýarlar. Munça puly nireden aldyň diýseler, jogap tapyp bolmaýar diýip adynyň aýdylmalygy şertinde gurulaşan resmi adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Hukuk goraýjy edaralaryň emellerleriniň we ýokary gatlak wekiller diýilýänleriň çağalaryndan tapawutlukda etrap ýerlerindäki çağalar çuňlaşdyrylan bilim almak mümkinçiliginden geçen ýöneköy okuw klaslary bilen hem üpçün edilmeýär. Adatlygyň Lewapdaky habarçysynyň maglumatyna görä, Farab, Darganata, Dänew, Galkynyş, Çärjew, Saýat etraplaryna sapaklary böleklere bölüp okutmak programmy sebäpli sapaklar mektebiň daşynda hem geçirip başlandy. Çağalaryň 25-35 götermi okuwlaryny klas otoglarynyň daşynda açyk meýdanyna koýar. Sebäbi klas otoglary dar, ýetenok. Okuwçylaryň 5-10 götermi sapaklaryny koridorlarda koýar. Daşarda okuyan okuwçylaryň köpüsine parta, oturguç hem ýetmeýär.
çağalar ayak üstünde durup okumaly bolýar diýip habarça etdi. Onuň sözlerine görä, oturjak oturguçlaryny öýlerinden alyp gelýän çağalar hem az däl. Dargan atanyň 25-nji, 30-njy mekteplerine enatalara daşardaky sapak wagtyny ulanar ýaly çağalaryny ýygnalýan plastik oturguç satyn almak täsirli. Ol oturguçlaryň her biri 200 manat bahalanýar we başgalaryň köpüsini beýle mümkinçilik ýok. Şu aralıkta ayrı çeşmelerden gelen maglumatlara göre Aşgabatdaky 10-njy mektebiň direktori wezipesinden boşadyldy. Rus dilli bölüm bolan beýleki mekteplerde hem derňew arastalaýyş şäherleri geçirilýär. Ýaşaýan ýerleriniň ýazgysy bilen mektebiň ýerleşýän ýer gawat gelmeýän okuwçylar hem barlanýar. Odal direktorlar para veren enatalaryň çağalaryny başga sebäpde ýargy edilen hem bolsa mektebe kabul edýärdiler diýip habarça etdi. İkinci çeşmenin maglumatyna görä, şuň Aşgabatdaky 55-nji mektebiň direktory hem işden boşadyldy. Okuwçylara başga mektebe geçirildi diýip aýtdylar. Onuň awry ören yaramady diýip adatlygy bolşan habarda edilýär. Emma türkmen resmileri bu habarlar bilen baglykda hiç bir düşündürüş bermeýärler.